Hormat prezidentimiň parasatly başdanlygyna güneşli diýarymyzda dokma pudugynyň batlyk adamlar bilen ösmek üçin giň mümkinçilikler döredilenler. Bu wagtda Daşowryň çeper halçylyk karhanasynyň bolumsaz etrawynyň gowadan şekerindäki haly önüm hanasy buýsynç bilen bellenmäge münasipdir. Karhanada çeperelli halçy gelin gyýlaryň ahlaksy zekme çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýurtmak, dokumak üçin giň döwrewap enjamlar oturdulan. Karhananyň ussat halçylary ene mamalarymyzdan miras galan Sunwat derejesine ýeten halçylyk hünärini ussatlyk bilen dowam etmegi özlerini uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerine işler döwrüň talabyna laýyk alınıp barlýar. Sunwat derejesine götürilen halçylygy ösürmekdäki alınıp barlayan bu işler göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Karhananyň ussat halçylary durly idara karhanalaryň buýrmalary boýunça da haly dokunmaklygy üstünlikli dowam etdirýärler. Häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen üpçünedilen bu karhana inşe sunwaty bilen gözellik töredýän ussat halçylary hasam dörejülikli işlemäge ruhlanyrýar. Olar her bir çitimiň gözüň gamaşdyrýan nagyşlarda şökle saçmak üçin alady diýerler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urny, peýham paýhys ummany magtumuly pragy ýerine hormat prezidenti bilen parasatly başdanlygyny, halçylyk sunwatyny ösürmekdäki beýik işleriň barha belentleri göterilýänligi kalplarda gowunç buýsanç duýgularyny döredýär. Milli el işlerini, halçylyk sunwatyny gorumak, onu baýlaşdyryp ýaş nesli öwretmek bu wasfany dünýä ýaymak babatda bitirilýän beýmeşhur işler halkamyza gowandyrýar. Munyň özi şöhratly geçmişimizde goýulýan belen sarpadan nişanlar. Şoň üçin el çeper halçylar ýylyň her bir günni zekmet üstünliklerini beslemek ugruna gaýratly zekmet çekýärler. Olar nusgalyk nagyşlar bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöklendirýän gadymy hemde müdimi halçylyk sunwatymyň gülläp etmek üçin giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza we arkadagly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler.